Türkmenistanyň dürli regionlaryna raýatlaryň bankomatlardan pul nagdlaşdyrmakda çekýän kynçylyklary, şol sana bankomatlaryň öňündäki uzyn nowatlar dowam edýär. Bu waka bilen bagly Azatlyk radiosynyň paýtagat Aşgabatdaky hemde Mary we Balkan vilayatlaryna habarçylary habar berýärler. 25 fevral günü Türkmenistan Döwlet Täzirçilik Bankynyň Aşgabatyň Abannaýew Ozolka Astrowski köçesiniň ugruna ýerleşýän bankomatlarynyň öňüne dören pul nagdlaşdyrmak nowatyny raýatlaryň arasyna dawa jenjel turdy. Aşgabatly habarçy bu barada ýetiren maglumatyny pul nagdlaşdyrmagyň adamlar üçin güzapdygyny habar berdi. Bu uzyn nowatyň videosy Azatlyk radiosyna gelip gowuşdy. Ýöne redaksiýa howpsuzlyk sebäpli onu çap etmekden saklanýar. Beýleki bir paýtagatly habarçymyz bankomatlardan pul nagdlaşdyrmakda bar bolan problemalaryň gün saýyn barha yaramazlaşýanyny habar berýär. Şeýle problemalaryň fonunda ýurdun howpsuzlyk gurluklary hem uzyn nowatlara gödegçiligi güýçlendirýär. Mary şäheriniň bankomatlarynyň öňündäki nowatlaryň arasynda raýat eşikli organ işgärleri bar diýip 25 fevralda Azatlygyň habarçysy regiondan habar berdi. Şuň beýtaraplyk köçesiniň ugrundaky Belen Sewda merkeziniň garşysyna ýerleşýän Türkmenistan bankynyň daş ýüzündäki bankomatlarda uly nowat töredi. 4 bankomata pul saldylar ýöne adam gaty känlip habarçy aýtdy. Aşgabatly habarçy häzirki wagtda dekabryň aýlyk haklarynyň ilatyň bank hasaplaryna geçirilendigini, ýöne henizem onu köp sanly raýatyň nagdlaşdyryp bilmän kösenýändigini habar berdi. Türkmenistan 6 ýyldan gowrak wagt bar aýlyklary, pensiýalary we döwlet kömek pullaryny tapgyrlaýan esasda raýatlaryň bank hasaplaryna geçirmegi ýola goýdy. Ýöne bu ugurdaky problemalar şol sany nagd ýetmeçiligi, bankomatlaryň öňündäki uzyn nowatlar ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna saklanyp galýar. Döwlet mediasyna görä Türkmenistanyň ykdysadyýety we bank ulgamy bedew wady bilen öňe barýar.